Onsoň Dursoltana gezek gelende, men kän wagtyňyzy alyp durjak-a, ýöne içimdäki zady aýdaýyn men. Biz köp dymyp oturdyk. Dursoltany biz gahryman etdik. Biz etdik ony. Ynha, Narjan Muzapberowa sag bolsun, ýedi sagatlap hem bärik Nýu-Ýorka gelip gitdi, hem yzyna ýedi sagat hem bärik näçe mitingler edildi. Myrat Kurbanowyň Ynha, Hudaý üstümizde bar, ylgady, etdi, çykardy o gyzy o taýdan. Sen nädip ynha şunýaly bir erbetlik, töhmet ýa sen ýalançy diýip bilýäň? Sen o taýda deportasion lagerde titräp otyrkaň, seni Oswobodit eden, seni şo ýerden çykaran, ylgap Fransiýalardan gelip, çykdajysyny çykaryp, hemme ýagşylyk edip çykaran Murat Gylyçewiç şol. Näme üçin sen şony bir gezegem aýdyp bileňokda, gelipsiňde ine bärde sen ýalançy, zat, o bu zat diýip otyrsyň. Utan.